kölle değilen ha, 200 kölle. Hormatly dostlar. 3,5 200 kölle değilen. Oğlanlar bilýänsiniz, gat ýetgeşikler. 3,5 200 kölle hormatly dostlar. Şundan aňarda 3,5 bilen arasynda, şundan aňarda zat Badyr öýdemok. 3,5 bilen arasynda şu 200 kölledin güýçlüsi Badyr öýdemi, ona özüňizden bilýänsiňiz. 2010 zavod 3,5 200 kölle zavod Kraskada bu furjukça. Bu furjuk bu kapoçyny kraska var. Start stop, polny fur, klimat kontrol, lyuk, izon kamera, pioner televizor, 4 baz boçka, zanaveska, galyançy, kojalar, zavod, 4 amp partronik, Saray Avtomarket, ketkiçik kameralary, balonlar, 4 san amortizator, yakakama, motorda karap kodu mesele yok. Rul, sidene kızdırya soğudu rul, mebil, içi mebil, hormatly dostlar. Men bu ulogda hormatly dostlar, söz tapamak, tarifli operator, içini gowy görkezin, men ulogda söz tapamak. İçi polny avryon, luklar, sidene, zavod, hormatly dostlar. Starstow yarıpdy. Farları tutuş, zavod özünki ledleri, inki farlar, çıralar, sonku goýulan, pakışkalan dörsem, beti yok ama, hormatly dostlar. Ulogda söz yok, bagajygyna maýdyn, hormatly dostlar. Bagajygy 260 milyon, 1 milyard 300 milyon. Ab menim ba, kreditim ba. Dostlar, kıssanyň ulog gaty kıssaly ýagdaýda goýlandyryp bagasam 100% degim ýokdur, bagasam gaty gowulalaşyk. Badyr ab men ýagdaýam madyr. 64 38 11 22 canın sağ olsun. Merdan Qimberekala работаем. Salam hormatly müşteriler. Jeta urkan forala ine. Maşynyň bagady 10 nokul paket sürlen. Degimem yok, renkam yok, hiç şey ýagdaýda. Maşynyň probegi 44 000 aňyrbaşy kilometr geçer boldy. 400 de ýağ saçylan hormatly müşteriler. Taňjyk X70 plus iň gowda adam gara kos salan, ütgüji öken gara kos salan owadan ekeniň. Maşyn paket sürlen. 400 de ýağ saçylan. Ine Skordan şular ýazak hormatly müşteriler awtomat garapka. Görüň bunu ütgüş şunukgyja skordany. Ütgüş komplektasiýa. Ýokardan panorama, sermata, rul, multrul, zavod ýeti 44 000 kilometrgaçen bir bory, ine monitoryň zadnyňa berdiň. Anada 5 kamera hormatly müşteriler. Gaty gowy kimatyny ýetýärsen monitor, klimat kontrol sensorda iberlenip original mebel hormatly müşteriler. Funksiýonlar pratik monitorjyňda atjaşyňdan pony miska çykdy. İçide adam gen gara korsalan owadan eken Augustem adam luxury. Gowja crossoverda bakat 10 nokda. Yine de gowla alaşyp ba 7 metr ýagdaýyny garaşyp ötüplen konja maşynalar alap menama. İçine owadalygyny teredin. İçinde yine bir riýat basy deýändi. 7 adam bol oturup boly. Ýokaryň panorama sermata. Gowda torma müşteri salon şahtyň açyk salon. Diska ullokan diska hormatly müşteriler. Ine ýyky witçagaşam. LED görýän tutuşdyň spiral hormatly müşteriler. Bagajyga möhür açyp berýär. Polny. Akkan fara zavasko, pavrotçyklar. Ine de iyi üçüncü rəsmi deýändiňiz. Kim alsa nesip etsin. Habarlaşma üçin 61 0 bolmir, 65 65 0 edi, 61 61 0 61 61 39. Ab men amma, oňşu amma, 70 ýagdaýyny nikah garaşyk amma, hemmesi deýenlerine aýryp takyp bolýar. Üsteli özüňiz etip bilýän, duran ýerini. Belgiler aýtdyk, ýerleşen ýerimiz Gäwursen kepden 7 günüm, ýerden ondan akşamana söýlediňiz sizin hyzmatyňyzda. Maşynyň 2 açary hemme zady, garanti hemme zady barmy? Üsteli 2 açary hemme zady bar maşynyň. Kim aty nesip etsin ýerleşen ýerimiz Gäwursen. Bakatam 19. Salam hormatly müşteriler. Arzan pradalamy bilasýar. Ýöne aftertet arzan ne biladyn? Bakada 47. Paket sürlen paçka. 10-njy ýerde ýağçaşylan maşyn deňe şäherde sürlen. Iň gowda adam agronomer, ýene agronomer etip bolýar. 21-nji ýylyň 3-nji aý. Degmem ýok, renkam ýok, polny full Haliji. Prado. Kim alsa nesibes normal müşteriler 23 Prado dip tanalýar, awtorteti bolar eder ýalakda. Alaňda diýdiň otanalak, satanda diýdiň otanalak, suranyda görýän normal müşteriler maşyn lezzetini. Maşyn gaty gowda. Suranyda bilýän, surýarlar hem bilýär. Awtortetini ýitirmejek maşynlarymyň biri. Ýitiren ogum. Disk original, pakriçkalan şu wagtda saçmak gerek, adna 2-3 ay turýan. Salon original, kors salon. Ine. İçine girdim normal. Üstüne VX komplektasiya, rul mult, rul. Ana probeg 10 ýerdeki ýagşaşylan, ýene 100 000 kilometr geçen. Monitorun kakpalon zadny wit kamerasyň monitor klimat kontrol 2/4 bede ýokaryň lukluja rejimata ine de haladilen dağdydan ýokgadyň suwlaň hemme datlaňy boldy. Doňdurýar etpet näme okla içine. Sizden açyklaňa çelle gyzyryp berýär. Original kos salon. Faralaňa ýup berýär. Täze dağdydan etlenen datlar üstüne. Gaýaň artyna girdiň, etpetiň bak goýuňy girdiň ormat üstüne tutup.
Ine berdenem oturdum bısmylla içem gün boyu beýik maşynyň iýin klimat kontrol hemçiske edilli dogursa arassa maşyn. Taýynja. Kim arsa nesip etsin. Ine de wiçaşyn görün. Degimsiz renksiz. 21-nji ýylyň 3-nji aý. Ine bısmylla iýjaşyna açyk görkedeýin. Näne açyk duran açylmady berdi. Ine onu da bir açyk görkeden şeýle. Original coaster berde de oturulýar. İçine 7 adam bol oturup bolýar. Aýna zyňyla açyp bilýär. Odan da wiketni da nirasron dedi, 100 ton jaklatdy. Habarlaşma üçin 61 0 rolmir 65 65 0 edi 61 61 0 61 61 39. Masin gaçyga warma müştele ýekeje ýerine deşigem ýok, soýugam ýok, ýyrtygam ýok. Motor karapka arkaýyn barla döreň. Şu ýeke ýerine proçent tapdan ölçüp bakanda nakitengli boý masin. Habarlaşma üçin 61 0 rolmir 65 65 0 edi 61 61 0 61 61 39. Gäwrsanka gelýän masinalar müdümlük temaňy ýapýan. Kim alsa nesip etsin. Bakadan 47. Ahmetcan gel. Şu maşin degim rokadelli. Ene Amerikada degim şey. Gün kod ýadyň şu jaş degim rokady. Ne yaptın? Ha, o. Şu maşinler 3 FM 17 000 bahalary. Hyundai Santa Fe 20-nji ýyl, Ford Escape 22-nji ýyl, Mitsubishi L200 21-nji ýyl. Bahalar 317 üstüne gelýän oňşuk bar. Hiç kim mesele ýok bardy. Mesele nämede? Siz haýsyn saýlardyňyz? Şu bu üçünden Hyundai Santa Fe'ni mi ya Ford Escape crossover ya da pick-up L200. Testlerde ýazyň, analiz edelim. Habarlaşma üçin şu üçü gerek bolsa habarlaşma üçin nomerler aşağıdan goýan, aşgabada avtomarket dukany full maşinlaryň mekanik. Ama masin Porsche men beýany wa ortak. Zaçon ýapýan. Wedir Porsche da. Porsche'ň zaçon goýan, aňardan gelen Porsche türk barýan ýaly. Can sağ olsun.